Bismillahirrahmanirrahim. Diýmiýorsyňyzmy diýdi. Indi gara, jenap. Mana şu Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň bu ýerde perişdeler geldi, Ibrahime mehman boldy we Ibrahim aleýhissalatu wessalam muňa, meselem, derrew bardy bir höjegi bardy, şu höjegini soýup, bulaň ýany kebabu hurma edip bişirip geldi, munda takryban bizlere mehmannawaziýa kança dana bir ders çykýar-eý. Eý, mehmannawazi etjek boluň munda kança bir ders bar. Eý, byradar, eger sen birini çagyrjak, eger sen birini dawat etýorsaň, bir dostuňy dawat etýorsaň, ho bir hezreti dawat etýorsaň, onda bu ýerde kança dana saňa kanun Allatagala öwredip goýýar. Kurbany bolsaň Kuranyň. Ol kanun näme? Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň wakysyny bu ýerde aýtdy. Allah bizlere düşündirdi nä rakam, garaň, byradar. Allatagala bu ýerde aýtýar ki, perişdeler geldi bir kowmy natanyşdy. Bir kowmy nämedi? Natanyşdy. Ýene bir gödek, jowan oglanlaryň şekilinde bolup geldi. Ibrahim aleýhissalatu wessalam bulary tanyn ýokdy. Ýa tanýarsymy? Ibrahim aleýhissalam bulary tanyn ýokdy. Lakin näme etdi? Tanyman durup baryp bir höjegi öýünde duşan soýdy-da, fawran bulary nan bişirip geldi. Gepe düşündiňmi? Ana indi bizlere Kuran tälim berdi ki, o byradar, o musalman, näme, seniňkä biri gelýär dogurlap, derwezäňden gelýär dogurlap, tanyş bolsun, tanyş bolmasyn sen ony mehmanlyk edersiň. Eger wakyýan Kurandan adap öwrenen bolsaň, Kurandan ahlak öwrenen bolsaň, tanyş bolsun ýa tanyş bolmasyn, derwezaňdan gelen adamy sen näme edersiň? Mehman edersiň, mehmannawazlyk edersiň. Eý garaz, mehman etmän goýberdiňmi, onda sen mehmannawazlyga riaýat etmediň. Öýüňe geldimi derwezaňdan girip, onda sen tanyş eger natanyş oňa mehmanlyk ber bir, bul bir ders çykdy. Ikilenji ders näme bu ýerden? Ikilenji ders bul ki, Ibrahim aleýhissalatu wessalam perişdelerden soradymy, perişdeleriň bilenem ýok hali, perişdelerden soradymy Ibrahim ki, iýjekmiň, iýjek dämiň, nan iýdiňmi ýa iýmediňmi diýip soramadyny, gitdi-de bardy-da, Ibrahim aleýhissalatu wessalam ýaňky höjegini soýdy-da, derrew muny hurma edip ýa kebap edip bişirip geldiler. Ana bu ýerden bizlere ders çykdy ki, o musalman, Allah aýtýar, Kuranda bizlere tälim berýär, Mehman gelen sizden, saata garap gör ki näme teýze gelen. Indi ondan sorama ki sen nan iýdiňmi ýa iýmediňmi, garnyňyz dokmy ýa dok dälmi, nan iýene-de meň diýorsyň diýip goýberýärsiň, daral ki näme diýorsyň nan iýende? Wala yzyndan käte bölüm aýtýar, Wala nanyň wagtam-a öten ekeni, nirediňiz siz bu çaka çenli diýýär, nanyň siziň geleni ýok. Bötme, Kuran saňa tälim berýär, aýtýar ki, sen mehman geldimi ondan sorama ki, iýdiňmi, iýmediňmi, nä rakam bolduň diýme. Belki, näme et, bar-da öýüňde näme zadiki bar eliň gelýär, näme zadiki bar, eliň gelýär, onda mehmana takdym etgin getirgen. Mislik Ibrahim aleýhissalam bardy-da, bir höjegi bardy, höjegine gurup geldi mehmanyň ýanyna bişirip geldi. Bul iki ders çykdy. Mehmandan soramaň ki, iýdiňmi ýa iýmediňmi diýip. Garaz, gaýyba garap dur saata, özi belli bolýar soň. Üçlenji näme? Üçlenji bul ki, zaman ikisiniň öýüňe mehman barýony. Mehman barýor, onda çiziki göwnüňe behter ana şo zady sen iýdir oňa. Çiziki göwnüňe behter, ýagny baryp duran zadyňy mehmana iýdirmeli bolýarsyň. Mehmana bir mamuly zady goýup goýma. Häli şu merde näme diýer? Äý wala bi tekellüf-äý ortamyzda diýip, bi tekellifiň goý başga güne. Hamma saňa mehman gelipdir. Indi sen näme etgin? Mehmannawazlygyňy aýjylap etgin. Ibrahime garam, öýünde bar höjügi soýdy-da, perişdeler ki nanam iýen ýok olar. Ana munuň äni göterip geldi pasbukda dolduryp. Malum boldy ki, sen öýüňde näme ki aýnja gözüň görünýär, ony soýup gelginiň. Häli şübe mehman, mehman etjegin şurdy öňün aýtdym-a men, öýüňde gezip ýören horoz soýasyň gelen ýok. Öýüňde gezip ýören horozy soýasyň gelen ýok näme üçin? Wala bul gygyrýo diýersiň. Gygyrýo bul hemişe towuklara zeruraty bar. Şondan görä näme üçin ak jüýje getirmeýän diýersiň. Ana özi öýtýärsiň. Derhaliki Ibrahim aleýhissalatu wessalam inegini soýup geldi. Edibilersiňmi? Eý şübe bir üç-dört nefer öýüňe gelse öýüňde daňylgy duran goýun soýarsyňmy? Soýmaýarsyň. Inegä dursun. Goýunam soýmaýarsyň. Towugy soýsaňam gel. Aferin saňa. Düşündiň bul üç ders boldy. Törtlenji ders näme? Törtlenji ders, garaň indi, Ibrahim aleýhissalatu wessalam näme etdi? Faqarrabahu ileýhim. Faqarrabahu ileýhim. Ýagny, perişdeler ki, nirde otyrdy, nany göterip şoňa alyp bardy. Nany göterip şoňa alyp bardy. Indi Kuran bizlere tälim berdi. Aýtdy ki, Eý adam ogly, eý musalman! Sen mehmanyň nideki gelip oturypdyr, ana şoňa sen alyp bargynyň, nanyny şoňa göterip bargynyň. Nädip? Gara sen owaldan oýlan. Mehmannawazlyk etjek bolýarsyň, owaldan oýlan, pikirlen ki, men mehmany nirde oturdaýyn, ana şo ýerde nan bereýin diýip oýlanmaly bolýarsyň. Eger mehman ahýanan gelip galsa-da, seniň mehmandiwalyň haýsy künjünde oturan bolsa, mehmandiwalyň haýsy bir otagynda oturan bolsa, ana soň şo ýere göterip alyp barganyň. Sen böyle diýip aýtma, Wala, mehman aga bir şora gelip alsaň intek, man şora bir ötünçek, şeýle nan iýeris inşallah diý. Nirde? Nirde otursadam bolar, ni? Ana şol mehmanyň oturan jaýyna sen iň behter şol ki, nany şoňa alyp baryp ber, şonda oturdyp ber. Gepe düşündiň? Ondan mehman gelmezden owal jaýyny taýýarlap goý ki, mana şu ýerde oturdar, mana şu ýerden gorjamarys diýip aýt. Bildiňmi? Indi gara, bizleriň istylamyzda beter bir iştibahatlar bar mehman barada şul zatda. Nädip? Mehmana bolmasa bizler alyp barýas bir mymanhana, işler dagy bolarsa, o çakylyk ýa kesse sadaka bolsa. Ol soň mymanhanadan turuzýorsuň-da, başga bir jaý alyp barýorsuň, jaý bolmady diýip, ýa ondan turzup daşary meýdanda oturtýorsuň. Lihaza, mehmany şo ýerde baryp oturyp ki, nan bermeli, şondan soň gorçap ýörmegin. Bu takryban dörtlenji ders boldy Kuran bizlere uwretdi. Soň näme? Bäşlenji ders näme? Bäşlenji ders şul ki, mehmannawazlyk etdiňmi, mehmanyňy mehmanyňa zorlama. Eý, mehmanyňy zorlama, mehmanyň alnyna getirip goý, alynda iýiň diý. Alynda mehman iýmäne şurup eder, alaýym, iýýo, iýmiýor, köp iýýo, az iýýo, ol öz işi. Ybraýym aleýhissalatu wessalam şunçalyk getirip goýdy, soň gördi ki, perişdeler iýmän otyr, perişdeler bilen ýokdy. Soň Ybraýym näme diýdi, Alâ te'kulûn, aýa iýmiýorsyňyzmy diýdi, ana şunçalyk aýtdy, bildiňmi indi, mehmana-dam şunçalyk aýtdy. Alyň iýiň. Iberiň diý, bir, eger iberiň diýmäni aýtmadyk bolsaň bolsa, alyň indi iberiň-ä, ýa goýduňyzmy diýip bir depe aýt, bes bir depe. Ýo, iýiň-eý, taksimem edip berýärsiň. Azra oňa ösdürdiň, az muňa ösdürdiň. Galmasyn walla, ýamandan ýartagyz diýme, ana ol ol kanuny goý ýerde. Ýamandan ýartagyz goý, lihaza sen mehmany oňünde goýduň, kança iýse, iýmese, ol öz ygtyýary. Fakat bir depe aýtgyn ki, iberiň diý. Ýa iýmediňizmi diýiň, ana şunçalyk aýt, ondan esasy zorlap, taksim edip berip, eý wala, iýmediňiz, aýynça bolmapdyrmy? Ana bu gepler goý o gepler, ol gepler mynasyp däl bu ýerde. Düşüniň gepe. Ana Allah subhanahu we taala bizlere mehmannawazlygy bu ýerde tälim berdi. Fekarrabahu ile. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.